Bari o 3 ayın dowamında nädip 20 motorum köp badanıp başlamaly. Bu videoda biz nädip özgirdijiňi ýygyderli artdyrmalydygy we muny nädip höwes bilen etmeligi hakynda gurun ederiz. Salam, men Bodo Şefer. 26 ýaşymda menim köp belgilerim bardy. Halypamyň kömegi bilen men 30 ýaşymda maliýataýdan guruplulyga ýetdim. İkinci videoda men nädip çalt belgilerimden çykyp bilenligimi gurrun berdim. Şeýlede men birinji videoda aýdan tygyşytlylyk ulgamy öwrenipdim. Men öz girdijimi artdyryp bildim. Siz hem muňa ýetip bilersiňiz. Üçüncü videoda men muny nädip etmeligi hakynda gurrun bererim. Meniň ejem meniň taryh hemde dini muallymy bolmagym arzuw edýärdi. Ol bu dersler durmuşda iň wajip diýip hasaplardy. Ol şeýlede meniň ýylla köne valyutada 30.000 mark gazanyp biljegime ananýardy. Durmuşda mundan artyk da tökman däl diýip hasaplardy. 16 ýaşymda men Amerikaga gitdim we ören bay enasy bolan bir gyza aşyk boldum. Olar menkiden düýbünden tapawutly durmuşda ýaşaýardylar. Şonda men pikir etdim. Olar beýle meniň bilmeýän zadymdan näme bilýärler? Ol gyzyň enatasy men enatamdan başgaça näme diýerler? Olar biziň başarmaýan zadymyzdan başga näme başarýarlar? Men şeýle pikire gaplanypdym. Kimdir biri 2 esse galanyp biler, şol bir wagtda 3 esse, 10 esse köp galanyp biler. Bu meniň üçin ananyp bolmajakdy, hemem bütünlüği sırdy. Bir näçe ýyl geçenden soň men bankrot boldum. Şoňa görä men ören bay hemde hakykatdan gowy adam bolan bir maslahatçy duşdum. Ol hemişe mülakatlady, dogruçyldy we kömek etmäge taýýardy. Men ondan soradym. Size öz durmuşuňyzy ütgetmek we üstünlükli bolmak nädip başardy? Ol maňa aýtdy. Men bir seminara bardym. Seminar näme bolýar diýip soradym. Ol maňa düşündirdi. Bu adamyň soňky 10-20 ýyl ýaşaýyşyna baha berip netije çykaryp bilýän şeýlerek bir çäresi diýdi. Şeýlerik bilen biz bir näçe günüň içinde köp ýyllaryň dowamyny öwrenen zatlarymyzy gözden geçirip bileriz. Men şeýle seminaryň bahasynyň näçe bolup biljegini soradym. Ol maňa bahany aýtdy we ýene 2 hepdeden özüniň şeýle seminary geçirjegini üstüne goşdy. Men onuň halypam bolany hemde meni gowy görýän üçin onuň bilen bahada alalaşyp bilerim diýip pikir etdim. Ol meniň üçin muny edip bilmezdimi? Halypam oňa jogap berdi. Elbetde men muny edip bilerdim. Emma eger siz bu seminar üçin tölemeseňiz, siz onuň ähli manysyna, gymmatyna düşünmersiňiz. Ýöne men şol wagtlar beýle çykdasyny edip bilmeýärdim. Onu ol maňa aýtdy. Eger siz beýle maýa özüňizi münasip hasap etmeýän bolsaňyz, onda siz özüňize maýa goýmarsyňyz. Meniň öňümde saýla goýulypdy. Men agyr maliýe ýagdaýdydym, hemde ol seminara çykda jetip bilmeýärdim. Emma men hut maliýataýdan çekken kösençliklerimiň hiç nada garamazdan şol seminara gatnaşmamyň wajyplygynyň sebäbi bolup biljekdigini düşünýärdim. Ol maňa şeýle möhümdi. Haçanda men muňa düşünenimden soň derrew seminar üçin pul tapdym. Bu seminarda men hakykatdan da durmuşymdaky iň esasy ýörelgäni özleşdirdim. Maliýataýdan şowrulugyň açaryny. Ol şeýlere geçidilýär. Biz nähili ýol bilen zähmet bazaryna hasta gymmatly bolup bileriz. Köp zady gazanmak üçin köp zady başarmak gerek. Bu birinji wajyp ýörelgedi. Dowamy. Özüňizde yeňil ýagdaýlary arzuw etmäňde iň ukyplasy boljak boluň. Özüňizde yeňil ýagdaýlary arzuw etmäňde has köp ukyp we başaryny gazanjak boluň. Ýagdaýlar ütgärýäli, siziň özüňizi ütgemeli. Ýagdaýlar has gowy urna bolarýaly, siziň özüňiz has gowy bolmaly. Biz bazar gatnaşyklaryna näçe münasip bolsak, hut şonça puly da gazanýas. Biziň wagtymyz däl, diňe biziň bahamyz tölenýär. Kampaniýa näme üçin kimdir bir ýerine beýle baýraklar tölemeli? Jogap ören ýöneki. Sebäbi bu kimdir biri, bu kampaniýa milliardlarça pul gazanmaga kömek edýär. Halypam birden
hut meniň pikirden adam sorady. Ören gymmatly bolmak mümkinmi? Onuň jogaby elbetde. Soňra ol maňa nädip öz gymmatyny artdyrmaň iň wajyp syryny açdy. Biz has köp okamaly we öz üstümizde has da ihlasly işlemeli. Biz öz üstümizde işlemeli. İki esse köp gazanar ýaly derejede şeýle gymmatly bolmak mümkinmi? Onuň jogaby hawa. O nesse köp gazanar ýaly bolmak mümkin zatmy? Elbetde bu da mümkin. Hemişe mümkin bollugundan gymmatly bolmagy inançyň. Onda şu ýerde soraw gelip çykýar. Nädip has gymmatly bolmaly? Bu haçanla özümizde garanyňda başgalar üçin has köp zady edemizde bolar. Meniň halypam häli şinde bir jümleni aýtalardy. Eger beýik bolmak isleýän bolsaň, köplere hyzmat etmegi öwren. Eger siz bir näçe adama kömek etmäge mümkinçilik tapsaňyz, onu köp garant bilersiňiz. Eger de siz müňlerçe, hatda millionlarça adama kömek etmäge mümkinçilik tapsaňyz, onu millionlarça pul garanyp bilersiňiz. Bu bahany artdyrmagyň kanuny. Warren Buffett'in aýdyşy ýaly, meniň durmuşymda goýan ýa-da islendik bir adamyň goýup biljek iň uly maýasy, o da özüne goýjak maýasydyr. Muny da ören baý adam aýdýar. Dünýäde iň üstünlükli maýadar. Ol şeýlede şahsiýet ösüşi hakynda. Ýagny günlerde bir gün Dale Carnegie'nin kursuna gatnaýşy we mundan soň nädip onuň durmuşynyň ütkenligi hakynda aýdýar. Men bu zatlaryň ähli hakynda bilenimden soň hiç gaçan ösmegimi besetmelik hakynda maksat goýdum. Men köp sanly adamlara täsir etmäge ynamly bolmagym üçin hiç gaçan öz başarrymy ýokarlandyrmagym besetmeýän. Men şu wagt içenli we häzirem öz ukyplarymı artdyrmak isleýän, ilkinji nowatda paýlaşmagy hemde ýagşy işler etmekligi. Men gitdigiçe gymmatly boldum diýmek, has köp gazandym. Men bu babatda ýeketäk däl. Muňa istenlik kişi ýetip biler. İlki bilen biz özümüz hakynda beýnimizde ornaşan öňkü nusgalary we şekilleri goýbermeli. Olar çäkleri we biziň başarmaýan zatlarymyzy keskitleýärler. Başgalar başarýarlar, diňe biz başarmaýas. Bu nusgalaryň gürrüňsiz hakykat bolmagy ihtimalligi bar. Biz bularyň ählisini özümizde ýaşadyk ahyry. Emma geçmişdäki ähli hadiseler bizi hemişe çykkansyz ýagdaýda saklap bilmejegini düşünmek gerek. Biziň geljeğimiz düýbünden başgaça bolup biler. Ol hökmany we geçmişiň ütgedip bolmajak dowam bolup durmaýar. Meseleler hemişe ýüze çykýar. Ýöne madama çykalga tasyp bolýar. Hemme kişide mümkinçilik bar. Men öz halypamdan soradym. Meniň has gymmatly boljagymy kesgitläp boljak usul barmy? Onuň jogaby meni hayran galyrdy. Özüňe bolan anamyň artdyr. Men şol wagt özüme bolan anamyň ýokary däldigine düşünýärdim we bu da düşünüklidi. Menim köp bergilerim bardy, men köp gazanmaýardym we tygyşetlemegi da başarmaýardym. Menim köp meselelerim bardy. Meniň halypam girdejiniň we özüňe bolan anamyň iki sany parallel çytyklardygyny düşünürdi. Eger özüme bolan anamyz artsa, onu girdejimiz hem öz-özünden ýokarlanyp biler. Anam artýar we diýmek girdejiniň hem ösmek mümkin. Ondan soň ol maňa 3 aýyň dowamynda 20 öterim köp gazanmaga kömek etjek bütünle ýöneköý bir meýilnamany görkezdi. Munyň üçin men bary ýogy her gün özümiň 5 sany üstünligimi ýazmalydym. O nähil üstünlikleri diýip soradym. Ol jogap berdi. Her bir üstünlik, islendik üstünlik. Eger siz bir ýere kömek eden bolsaňyz ýazyň. Eger siz bir ýerni güldüren bolsaňyz ýazyň. Eger siz gardyşan denany kömek eden bolsaňyz ýazyň. Eger siz işiňizde üstünlik gazanýan bolsaňyz, eger siz öz maksatlaryňyzy amala aşyryp bilen bolsaňyz, hökman ýazyň. Her bir ýerni, hemmesini ýazyň. Her gün iň azyndan 5 sany. Eger siz muny 3 aýyň dowamynda etseňiz, onda 20 öterim köp gazanyp başlap bilersiňiz. Dogry maýdaýyn. Men şol wagt oňa inanyp bilmedim. Ýöne
Barabir onu etdim. We 3 aydan soň men hakykatdan da 20 möterim köp gazanıp başladım. Şondan bäri men häzirem her gün öz 5 tane üstünlügimi ýazýan. Men munuň üçin ýazyw kitapçasyny alýan we ony üstünlükleriň jurnaly diýip adlandyrýan. Bu diňe meniň üstünlüklerim üçin jurnal. Men öz seminarlarymda muny ören köp adama öwretdim. Netijede her gün öz üstünlükleri ýazanlaryň hemmesi öz girdejileriniň ösüşini duydular. Bütünlei ählisi. Dogrusyny aýtsaň, bir wagtlar meniň inanmaýşym ýaly köpüsi maňa inanmadylar. Emma eger siz meniň kampaniýamda nähil ýerarhiýanyň barlygyny bilsediňiz, siz maňa beýle bidireklerde teklip etmezdiňiz diýjek adamlar hemişe tapylar. Mysal üçin meniň seminarlarymyň birine bir hukukçy maňa gyrdy. Jenap Şäfer, men öz üstünlüklerimi bu mailnamanyň maňa peýda bermejeni diňe size suwut etmek üçin jurnala ýazyp başladym. Ýeri onsoň diýip soradym. Ol, men 40 göterim köp gazanıp başladym diýip jogap berdi. Bularyň ählisi aýratynlykda. Emma ören bolup biläjek ýagdaý. Emma biziň häzirki gurrun edýän zadymyz munuň üçin iň kiçi alamat we şol bir wagtyň özünde iň esasy alamat bolup durýar. Haftaky siz özüňizi anamaňyzy artdyrmaly. Şonuň üçin men size hut şu günden başlamagy teklip edýän. Arassa bir depter alyň we özüňiziň şu günki 5 tane üstünlüğini ýazyň. Men siziň bir näçe aýdan 20 öterim köp gazanıp başlap biljeňizi anamam bar. Men size inanýan. Meniň seminarlarymda bir näçe müň gatnaşyjylar muny suwut etdiler. Şonuň üçin men munyň başa barjagyny tasdiklap bilerin. Men size Taýlandda Buddanyň ägirt uly heykeli bilen bagly bir hakyky bolan wakany gurrun gereýin. Bu Budda bütünlei gar eken we hiç kimiň aňyp bilmejek bir sebäbine görä palçyk gatlag bilen örtülen eken. Onu gorayan manahlar ol hakykatdan da şeýle bolmalydyr diýip ananýar ekenler. Olaryň hiçete bu palçyk gatlagyny ýuwjak bolmandyr. Bu şeýle de düşünükli. Budda mukaddesi we hiç kim ona degmäge hüttet bilmeýärdi. Bir gün manahlar buthanany giňeltmäge karar edýärler. Munuň üçin hem olara Buddan süýşürmek gerek bolýar. Bu ören ägir heykelli we diňe 20 sany manah onu ýerinden ören hayallyk bilen süýşürip bildiler. Şu ýerde de ananyp bolmajak zat bolup geçdi. Heykeliň bir ýerine jaýryk emele geldi. Manahlar ören gorkdular we mukaddes heykeli döwendir söýtdiler. Ýöne olar diňe daşky palçyk gatlagyny tapdyrypdylar. Palçygyň aşagynda nämenin gizlenenini bilýäňizmi? Arassa altyndan ýasalan Budda. Manahlaryň hiçbiri bu hakynda pikirim etmeýärdi. Onsoň olar gadymy ýazgylary okap başladylar we näme bolup geçenini bildiler. 200 ýyl mundan öň düşman goşunlary şäher basyp alypdyr. Altyn Buddany halas etmek üçin manahlar ilki onu gara reňke boýapdyrlar. Onsoň palçyk gatlag bilen örtüpdirler. Düşmanlar şonu ähli manahlar öldüripdirler. Şol sebäpden bu syry başga hiç kim bilmeýär eken. Men biziň her birimize häzirki wagtda görýänimizden has köp zadyň barlygyna çoňur anamam bar. Biziň içimizde biziň açyp biljek hazynamy ýerleşýär. We ona tarap ýol özümize bolan anam arkaly gidýär. Biz näçe özümize inanmak öwlensek, şonça da biziň içerki dünýämiz baý bolar. Şonuň üçin biz onuň bilen paýlaşyp bileriz. Diýmek, biz hasta gymmatly bolup, has köp gazanmaga başlap bileriz. Sebäbi hasta gowy bolar. Munuň üstü bilen ýagdaýlar, şeýle-de wakalar we netijede biziň durmuşymyz gowuluga tarap ýetkär. Netije, eger
bizi hasta gymmatly bolmak üçin öz ukuyplarymyzy we başarnyklarymyzy ýygy artdyrsak, onda biz şu günkü ykdysady ýagdaýymyza garamazdan özümize girdejeli işi tapyp bilerdi. Alımlar yine 20 ýyldan ösen döwletlerde işgärleriň belli bir bölegi maşinlar bilen çalşyryp bilinir diýip tasdikleýarlar. İş yerlerinin belli bir bölegi olmaz. 50 ýyl mundan öň öýjükler puwdawyna, jemgyýetçilik torlaryna ýa-da robot önümçiligine hünärler ýüze çykar diýip hiç kim pikir etmeýärdi. Munyň sebäbiniň bazar, ykdysady ýa-da syýasy ýagdaý däl, eýsem siziň bilen bizdigimize düşünmeli. Siz özüňiziň gelip biljek ýerdejiňizi artdyryp bilersiňiz. Siz has bolup bilersiňiz. Men size höwes bilen kömek ederim. Siz özüňize bir kemsiz laýyk gelýän işi tapyp bilersiňiz. Siz öz ýerdejiňizi dolandyrmaga başlap bilersiňiz. Mysal üçin, şu günkü gün köp sanly ýokary derejeli iş ýerleri boýunça hünärmenler talap edilýär. Onda da gyrsagly. Bu diýmek gymmatly hünärmenler üçin mümkinçilik ýeterlik derejede bardygyny aňladýar. Eger biz gowluga tarap ütkesek, onda ýagdaýlar hem gowluga tarap ütkep biler. Muňa üns bermek gerek. Köp zady gazanmak üçin köp zady başarmaly. Özüňe bolan anamyňy artdyrmak zerur. Yine de bir gerek gaýtalaýyn. Hut şu wagtdan öz 5 tane üstünlüklerini de ýazmaga başlaň. Şu gün size başardan islenlik zady ýazyň.